Qawqulagasın. Men qalbim saf, meger namaz okuymaktan maksat qalbın saflığı diými? Mene qalbim saf. O namaz okuyup berelle va yürekler näme degi belli de, namaz okuyup berelle va hele ýoglanşagyny näna, namaz okuyup berelle va hele ýoglanşagy hemmesi ondan narazy. Men namaz okuyman, menen ýoglanşagym razy, anam razy, dogallam razy, ahlak muhim, zat muhim diýip özüni allayan adamlar Hudaýyň azamatynyň beraberine ýykylmajak bolup, oňdan kepläp çeferi sırap kefe. Oham ýa meselen ýene bir özüni allayan urrunlarynyň biri meger maksat musulmançylykdan jamiä hyzmat etmekdämi hawa men o ders okuyjak namaz muhim däki men ders okuyjak jamiä hyzmat etjek näme işgaly bar men öňde imtihanatlanma muhim zat aýanda da jamiä hyzmat etjek diýip näme ýaltan ýerde herk kılmagy namaz okuymagy owadan keplemäge sebep bolýar. Ya şu bahane bilen okuymasın, ya özünün hawselesi yok, ya yaltan ya bizatlary ähemmiyeti yok, ya bir gurrunly ütmeye, ya Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ağlap yankı kefe aydıptır, ya müşkilatyň ba wagtynda biter Hudaý Taala'nın azamatynyň beraberine yıkılmalmışdyk. Hulasa bu gurrunly gurugyny iýilmeýän bolsa, Allah Taala olara bir ayet iyi beripdir, onu okuyan inşallah öz gurrunmyza geçeýli. Euzu billahi mineşşeytanirracim. يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. Beyik Allah'ın kelamı şey. Suriye kalem. O kulağısın näme diye tiki yıka manasına edip berin. Kıyamet gününe Allah Taala'nın azamatı yüze çıkıp aradan perdele ayrılıp bütün mahlukatla görünenne hut adamla secdeye yıkılacak. Odol şu dünyada namaz okuymayan adam, yine hut Kur'an-ı Kerim şey. Odol dünyada Hudaýyň azamatına yıkılmayan adam yankı bahanalar bilen men yüreğim pek, men jamiä hyzmat etýän, men dersim kan, men bir zat edýän, men zindigiňe meger oglanşaňa halal çörek getirmellämi, men halal çörek ýygnap ben, şu yıkılmayan adamla fela yastati'un özüňiz ýal namazhan adamla şu kıyamatda hemmesi secde edecekler. Hudaý Taala'nın azamatynyň beraberine şonne yankı adamlaryň arkalar taxta ýanak bolup dik durjaklar. Şeýle secde edecek boljaklar Hudaýyň azamatyna gaşyn başaracak gäle arkalar taxta boljak. Hut Kur'an-ı Kerim fela yastati'un secde edecek bolanlaryň arkalar taxta boljak. Saf. Allah Taala näme diýär? Haşiaten absaruhum gözleri etekde utançlı inni alem cihana namaz okuymayan belli diktu. Gitjek bolýar başarana. Emma özüňiz ýal namaz okuýarlyň hemmesi Allah Taala'nın beýik azamatynyň beraberine secdede ýatýlar. Haşiaten absaruhum gözleri etekde terhaquhum zille üstlerini horluk basıp oty. Hey utançlyk boljak. İyi näme? Wa qad kanu yud'auna ila as-sujud. Hudaýa diýär. Men dünýede şolara namaz okuýun diýdim etmedile we hum salimun arkalar salimdi. Biilleri salimdi, diýdiler salimdi, el ayaklar salimdi, göz kulaklar salimdi, dili salimdi we sayrap ýudi. Şonu okuýmardylar, inni başar etjek diýile de başarmaýaly. Men Hudaý inni ijade bermeýän arkalaryny taxt etip goýdum diýip aýtjak. Ine hut Allah'ın kelamı. Hiç kimin jaýy ýok. وَقَدْ كَانُوا يُدْعَوْنَ إِلَى السُّجُودِ وَهُمْ سَالِمُونَ Salim wagtlaryny men secdedin diýende etmediler. Werziş ederdi, bökerdi, 200 kilometre ýortup gelerdi. Her näme hüner çykarardy, emma Allah Taala'nın azamatynyň beraberine secde etip bilmerdi. Hudaýyň azamatynyň beraberine ýykylyp bilmerdi. Kıyamet günü hemme kişi yıkılanna bir başarman arkası taxta bolup duracak da gurrun öwrelep durmaýyn. Yo bu zatly kulağıma gelmeýär diýse, şowun kulağına geljek, ýöne oğun kulağına gelenin hey peýdasy ýokda. Hudaý Taala Kur'an-ı Kerimde açık
açık beyan etip koyupdur. Kalp kör olsa, kulağın önüne bağlı olsa, näme etmeli ona? Hudaý tawfigyny bersin. Geleýin gurrunymyzyň ýerine.